Sorayan derdin näme, gitmegiňe sebäp näme? Bolmasa teleýin o ýüz gözüňe seretmäni. Normal ýaşajak bolsaň ey seret bäri. Esasy baýlyk dälir maşgalaňy döretmäni. Sorayan derdin näme, gitmegiňe sebäp näme? Bolmasa teleýin o ýüz gözüňe seretmäni. Normal ýaşajak bolsaň ey seret bäri. Esasy baýlyk dälir maşgalaňy döretmäni. Arzugyň pully bolsa men ýylanam gerek gel. Git onna baýny tapdyrmaşyňa gül etmäni. Taparyn men özüme ýolumdan ýöretmäni. Asen gözläber günneki şodumy töletmäni. Bulu mennik bolup gitdi günneki ýürelgäňe jorularyň övünmäni. Boş boşuna takırdap aladan övünmek, onna munna görünmek. Şemal ýaly öwüs ýer boş geleňem bazarda. Göz görmegi kulak işitmesin bezetdi. Açanla dünyamdan sessiz gidende. Dilim adyny gaýtalap sarin sesetdi. Ýoklugyňda galym canly sesetdi. Göz görmegi kulak işitmesini bezetdi. Açanla dünyamdan sessiz gidende. Dilim adyny gaýtalap sarin sesetdi. Ýoklugyňda galym canly sesetdi. Göz görmegi kulak işitmesin besetdi. Açanla dünyamdan sessiz gidende. Dilim adyny gaýtalap sarin sesetdi. Ýoklugyňda galym canly sesetdi.